Assalamu alaykum arkadagly yurdumyzyň, aýdymsadly yurdumyzyň mehriban adamlary. Gahrman arkadagymyzyň saýasynda türkmeniň medeniyeti, sunwady, aýdymsady, nusxu eserleri dünýäň ýüzünde kun ýaňsalýar. Gahrman arkadagymyza bize şular ýaly ajaýyp mümkinçilik döret berýänligi üçin medeniyet sunwat işgärleriň adyndan köp sag bolsun aýdýas. Goý arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başı dik bolsun. Türkmeniň kompozitor diýilende mehriban ýyllaşlar Nury Halmämmedowyň eserleri gözüňe gelýär. Şu gepleşigimiziň esasy bölegim belli kompozitorymyzyň eserleri barada, Nury Halmämmedowyň özü barada, dörejiligi barada biz söhbetleşik etmek üçin biz kompozitor ana Meret Anamradowy biz gepleşigimizde mihmançylyga çağırdyk. Meredaga gepleşigimizde ilki bilen sizi hoş gördük. Geleninde ilki bilen sag bolsun aýdýas. Özüňizem Nury Halmämmedowden şägirdi diýip biz tanýasda. Nury Halmämmedowyň eserleri barada, Nury Halmämmedowyň eserleriniň bir adamlarda täsiri barada söhbetleşik etdik. Bizim hormatly prezidentimiz ähli uğurlar bilen sungatydy. Ägirt uly sarpa goýa özüm saada sungaty ýakyn adam Nury Halmämmedow barada her gedek çykyşlaryny agdýa. Onu hormat goýanyny aýdýar. Büyük adamlara ýatlamak, bulara hormat goýmak, bulan döredişligini nesillere geçirmek ulus iş. Şol işlerini, umman döwlet işlerini de prezidentimiz ullukan rowaşlyklar arzu edýän. Nury Halmämmedowyň halk saatlaryna bolan duýgusy, halk saatlaryna bolan hormaty, onu düşünüşi öz saatlaryna da geçipdir diýip hasap edýän. Men birinji gedek Nury Halmämmedowy ategelli garýag diýip meni tanış etdi. Şeýle bir ýumşak, ulumsuluk diýilen zatdan gasy daş adam şu. Kino sungatyny keşip etmekde Nury Halmämmedowyň bir ägirt uly zihiniň açylynyny köp ne sanap gören japbaklar aljakmy? Ya MUKAMyň syryny aljakmy? Ya aýatlaýdym aljakmy? Ya şükür bagşynyň keçbelik aljakmy? Her kinoda her gahrmanyň öz saz temasy bolýar-da. Şükürbaş kino filminde saz bilen urşy ýatyryp danym doganyny alyp gaýdýar-da. Şo kinoň beýikligi hem şonda. Şu zatlaryň aňyna aýlap pikir edip oturka Şükürbaşyň temasy ýanglanýar-da. Yine bir misal. Şükürbaşda ağatyny alyp gaýdyp barýar. Şükürbaşy bir ýerine lap keçip bolup elini goýup berýär. Hanya çalla sen ýene-de ýeňjiniň ýeňşadyny çalma haky bar ahir diýär. Men niýetide näme üçin we näme piştak gelen murun berin. Güneşligin atlyja çapyp gelýär diýen şudan. Nury Halmämmedow kino sungatyny ägirt uly iş eden adam. Polat Mansur kinony bolanyna 62-nji ýylda Kyrgyzstanda kino festival geçýär. Şonu Şükürbaşyny görkezýärler goly Çingiz Aýtmatow gözüne ýaşaýlap. Şu kinoda
Nury Halmämmedowyň saz bolmadyk bolsa şu kino şeýle täsirli bolmazdy diýe. Aslında saz elemini keşbit öretmekde Nury Halmämmedow ustadlaryň ustady. Ol oňa söz ýok. Altygarlyf diýilen adamyň özüm ol türkmeniň däbini desturyny gaty çyň bilen adam bolmaly. Kompozitor ssenariýasy berilýärdi. Edebi esasy berilýär. Şonu okuýardy, şo boýunça saz ýazyp başlaýardy. Garyň içine gyýyz dutar çalyp oturka kapyny açyp girýärdi. Düşüňme diýe. Şonuna gidip barýaka ýanky karkaraň aýdymyň temasy turboda ýanglanýardy. Turbo diýilýände demirden ýasalan ural. Ýöne şolum aglaýardy. Halmämmedowyň ustadlygy ýöne bir şu temanyň özüni berýärdi. Atyň aýagynyň sesi bilen orkestr. Ya da yine bir masalaydın. Aýatlarynda gelin alja gurýan ýerleri bardyr. Şu taýdyr ine şu halk sazy doğrudan ulanyp dursun. Arkadamyň saýasynda Hazam halipa şäherlik ýoly şu wagt dowam edýär. Tezemine Nury Halmämmedowyň öz elinden tälim alýan, öz häsiýeti boýunça da sağda uruçy, mollumlygy hemme taraply bilim alyp ýa-da halipa şäherde geçmeliler. Bir öz gowy eserleňiz adam barda. Eger mümkin bolsa öz eserleňiz barada da gurrun berseňiz. Eserlemde Nury Halmämmedowyň ýetgelýär diýerler dinleýän adamlar. Onu şeýle bolmalydyr da elbetde her kim öz mollumyny meňdese gowy. Küçük kompozitor bolaryny kompozisiýaň nämedigini bilemakdym. Şu aman awazyk çarnurym ýa-ni aşyr kulýufda aýtyn ýazmaly sende bolar. Tälim alýan halipaň ol öz ataňdan soňky ikinji ataň almataň bolýardy. Şu dutaryň wadyal saýasyň gelýän bolum diýdim. Kenan bir başly görelik. Onuň şu takkatan başladym, soň onuň belli bir wagt geçdiň soň Nury Halmämmedowyň ýagty ýadygarlygyny bir bölüjüni çap bereýin. Molla Nepes diýip bir şahyrymyz bar biziň. Oňa ýöne aşk mülküniň şahsy diýmeýärler. Onuň men hemişe oglany kamam şoň felsefesine gaty hayran galýardym. Totu tekellime bir peri, totu tekellime bir peri. Sözler şekere dar bilen, sözler şeker dar bilen. Şunkar kuşulmey ben deylemiş, şunkar kuşulmey
her dülkünün tar bile. Bir näçe Nury Halmämmedowyň eserleri aýypdädim kina filminden o jemleýiji saz bardy. Şo jemleýiji sazam siz täzeden orkestra geçirdiňiz. Nury Halmämmedowyň bir aýratyn tarapam bar, sazan hökümünde aýdasym gelýär. Şu ses saýlamakda, bagyş saýlamakda, aýdymçylar saýlamakda. Şu görýärmi? Halipamyz Annewerdatdanow. Halipamyz ategelli gar ýagdy. Aýdymçy saýlamak meselesini ategelli gar ýagdy hem gowururdy. Annewerdatdanow Guljan Hümmedow nähil aýdyp durýar. Aýnan hudusini artyk hakyna gaýdymy. Dabaralarda mene daha ilkinci sazlaň biri naragaçy sazy. Ýanglanýarda. Naragaçy diýende biz eýem milli sunatymyz diýip tanalýar. Şol naragaçy başlaýar bolýan başgaça täsir edýär. Naragaçy aslynda günnäwr halklarynyň köpsinde bar. Halk sazlarymyň içinde myllaň çalan görnüşi bar. Dutar görnüşinde. Nury Halmämmedow näme diýär? Ha, türkmen. Orkestr ulanmak meselesinde men Nury Halmämmedow'dan kända döwrüm. Şonu orkestr öwretiş usulam mitgeşikdi. Öňde nota goýarda, gulaň bilen eşitşonmaýar. Her guralyň içinden eşitip bilmek goýby. Ol gaty uly zat. Nury Halmämmedow halka ýakynna, türkmen ähňi barlygy üçin ýakyn. Mene daha şun şeýle gowurumlar etip berdiňiz. Dinleýijilerimize de elbetde täsirli bolanlar diýip biz pikir edýäs. Bizim gow döwrümüz bar. Bir dörejilik iş bilen meşgul bolsaň, ýüregiňde bar zady ýazyp aýdyp bolýar. Hormatly prezidentimiziň özüm aýdyma saza sarpa goýan özüm ukypladym. Gahrman arkadamyza ähli alyp barýan işlerini uly üstünlikler arzu edýän. Ähli sunat medeniýet işgärleriň adyndan gahrman arkadamyz siziň janyňyz sag bolsun, ömüriň uzak bolsun. Ählimizin Halipamyz gahrman arkadamyz sebäbi arkadamyzyň döredýän eserleri biziň ýüregimizde ýaşaýar. Şoň üçin ählimizin Halipamyz gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başy dik bolsun. Türkmeniň nusgawy eserleri arkadamyzyň saýasynda dünýäň ýüzüne ýaňsalsyn. Mehriban ýene-de ýaxşy günlerde görüşýänçek hoş sag bolun.